Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi ýurdun içinde bolup geçýän bir waka bilen başlamakçy. Ol wakadan siziň emme köpüňizde ýam habarly. Ol hem 10-njy may we 25-nji may aralygynda Aşgabat şäherinde şahsy transportyň ýagny awtobuslarlaryň ullanmagy gadagyn edilipdir. Erti sagat 6-dan 7-den soňra ta agşam sagat 6-7 çelli transport sürmek bolunak, şahsy transport. Adamlar işe şol awtobus bilen gatnamaly, trolleybus ýa-da döwletiň taksisine minmeli. Döwletiň taksisi diýenim ol firmalar, şo taksi firmalar urwan bolan ýegerlerini tohumyny degişli taksi parklary. O taýda başa adamy ýeçilgedene o taksi parklary. Ine diýmek bilen gazanjyň bir formasy tohum üçin. Şol ıglan edilenden ozal 30 manada taksi çağırlayan bolsa, inni 70 manada bardy diýe günlüklerini ýerden işe gitmeli, akşam işden gelmeli bolsa adamlar ne taksi ýam 100 manat durýardy. Dün habar geldi. Akşam. Ine bilen adamlary näşe edip talamagyň bir görnüşi bolup durdy. Başgaça nädip düşünürjek adamlar hemmesi ol trolleybusyn ýa awtobusyň gatnaýan köçesini işläne. Ol gör bak her kişi bir haýsy edarada firmada işleýär. Ol belki ol awtobusyň duralgasyndan ýene-de 5-6 kilometr gapdaly bir ýeri ýörep gitmeli. Ya onu da yana işe gitmek için 100 manat, işten gelmek için 100 manat verilecek bolsa ol günüzokluğun oturanını ol edarada ya kantorda firmada şonça pul kazanýan kawlady. Diýmek şol işe gatnamak gerekmi ka diýen soru bar da watandaşlar. Näme özüňiz horlap otak gitjek bu. Kabır bolsun otpuskaňyz alynda ýatyn öýde 15 gün. Çykdyjyňyz da bolmaz, hiç bolmaz. Kazanjam bolmaz. Ene? Meňe berjek maslahatym şol, ikincidenem siz özüňiz ýene de koronavirusdan gorap saklarsynız. Özüňiz pikir edip görüň. Ozal duralgada 5-10 adam minip şol trolleybusly, awtobusly şähere ýa şäher içinde gatnaýan bolsa inni ähli işe gatnamaly adamlar şol awtobus duralgalaryny nowata dursa näil dykylşyk boljak. Näil dykmyşyk boljak maşynyň içi. Bir keselli minse bütün awtobusy ýokuşdurmazmy öz keselli. Näme üçin şu koronavirusyň mewjuryan döwründe bütün dünýäde Türkmenistany şular ýaly samsyk iş edilýär. Men düşünüp bilemem. Näme milletin galynjasyny gyryp gutarmak maksady barmy bu hökümetin? Bundan bir ay ozal aýdylypdy şular ýaly ene ahally ýaşaýan ilata ahaly maşyn satmak bolanak, ahallyny maşyn satyn almak bolanak. Maşynlam Aşgabatda girmek bolanak diýip aýdy. Aşgabatda ýaşaýan ilata öz maşyny ahala satmak bolanak, ahallynyň özüne maşyn satyn almak bolanak. Ene bu gadagynçylygym bar. Buna kanun barmy diýsem, ýok, ýokardan gelen buyruk diýär. Ýokarda kim bar? Ene gurban bolan başga adam ýok olar üçin. Ýokarda diýmek şondan gelýän bolmaly görkezmi? Ýa şonuň adyndan gelýän bolmaly. Ene şeýle ene adamlar dowlat bir oty halmyra dagy nähil borka diýip. Menne size maslahat şol bir derekleri işe gatnap ýörenden hem jan saglygyňyzy, howpsuzlygyňyzy gorap saklarsyňyz, hem artykmaz çykdy diýip etmersiň, oturuň öýde. Gitmäň şol hökümetiň işini. Onnaşym gitmäňiz bilen näme o taýda ýetirýän zadyňyz känmi? Gatnap bitirjegiňiz känmi? Allah saklasyn, eger şu mal koronavirus ýokuşda ondan bütün masalar ýaýrajak o taýda. Şu zatlaryň birazjyk pikir edin watandaşlar. Ene men şonu aýtjak boldum ýurdun içindäki illeşlemede. Ene ikinji mesele dün şol video rolik goýupdum da olgun gidip şol Şweýçýanyň bir sagır fermasyny surata düşüremdi. Onu men hakykatdan bir halkymyz görsün, bilsin. Ene şular ýaly durmuşyň bardygyny Şweýçýada, ene bir sada daýhan maşgalasy. Her ayal bolup işläp öyle kamal gelip gyzagat şol kömek edýär el boş wagty ýa okuldan gelen wagty belki. Galym şol her ayal iki adam 70 tane sagym sagyry bar. Ýene de bir ýylyň dowamyna dün aýtmak ýadymdan çykdy. 70 tane göle de saklaýarlar. 70-75 aralygynda göle dogýar şo fermada her ýyl.
Ondan olaram ýanky satywa çykarýarlar, semredip, soň et edip satýarlar. Etiňim kilesi Şweçýada iň arzany ýanky $7, iň gymmatam jylkysy ýanky $35 baryp betýän ýeri bar. Ondan ortalyk alanda da şol $10 diýip aýdaýymyzda da ine şol 250-300 kilolik arasy agramly sigareti ine eýesine $2,500-3,000 girdeji getirýär her ýyl. Onun 70 göla köpersen, olam ine $200,000 neçe bir ýyl. Men bu summa näme üçin aýdyp ötdüm? Hemen şuun monadan jaň edip soradym. Şu ferma, şu ýanky täze salynan sygyr ferma näçe baha durdy size diýip aýtsam, ol aýtdy şu ýörüýte gelýän gurulşyk emesi bar, firmasy bar. Şolar betonun maslap üçüne çelli patkulus ene eline açaryn berýär, bar içine gir, kulçada temmastanoklar işläpdi. Şoňa çelli ýanky indi dollary öwürsek $1 milyon ýeter ýetmez diýip aýtdylar-da. Şu sany belli koyun. Şol bütün firma bahasy 1 milyonu yeter yetmez. Ýöne bärde şol Şwed daýharlaryna, sygyr saklaýarlar, mal saklaýarlar, döwletiň kömegi bar. 50 götörme çelli şolaň çykdyjysyny döwlet ýapýar. Ya da Ýewrosaýyzyň, Ýewropa Birleşiginiň ýörüýte programmasy bar. Şolar pul berýärler. Şolar ýarzatlar üçin. Kim goýun saklasa, sygyr saklasa, ay gara towuk saklasa fermaçlar, şoň 50 götörne çellisini döwlet ýapýar, ýa kömek edýär. Eger aýlyk gullygy bolmasa, aýlygam töleýär, ýarym ýyllap şoň içinden işgärlerini. Tehnika ýagdaýynam düýün aýdyp berdim, näli ýeňillikler bar. Indi şol 1 milyon bolsa, şunu belledik. Indi aýlanyp gelediň Türkmenistana. Bizde näme bar? Bir zady mysal getirmekçi bolýar. Şol Niyaz döwründe proýekt edilipdi da Garagumyň jümmüşini Türkmen kölüni açmaly, ýanky şu ýuwuş suwlaryny, zeý suwlaryny şo taky uratmaly, şo taýda ulokan Türkmen köli bolsun. Şo döwür alymlar şunu etmek bolanak diýip bize de habar ýetirdiler. Iki ýerde çykyşym etdiler. Sebäp Türkmenistanyň Garagumyň aşagyna süýjü suw linzalary bar diýdi. Suw linza diýmek, şo gatlaklar barda, süýjü suw gatlaklary bar. Garagumda şu çägen aşağı. Şolary şol ýanky ýokardan geljek şor suw garyşyp, ol suwum şorladar, şol hökman bar, şol şeýle de bolar diýip duýduruş berdiler. Biz ol Azatlyk radiosundan bir näçe gezek çykyşym etdik. Ýok, o zatlara üns beren diktator ýok. Ene şol proýekti soňky 14 ýylyň içinde Gurbanyň ýerine ýetirdi. Näme üçin? O halka bolsun etmek üçin, me döwleti güllep ösdürmek üçin ýok. Diňe şo taýdan ogurlyk etmek üçin şol guruluşa başlandy. Aýdylşyna görä, şol Türkmen kölüne başlan ýema 5 milliard bilen 7 milliard aralygyny pul harçlandy diýdi dolarda şuun köwüne çelli. Indi şoň pesini alyp görelinde 5 milliard diýeli. $5 milyard şol Garagumyň jümmüşine siňdirildi. Şonu köllüp atlandyrdylar, näme diýdiler howa. Indi bugun köwün o taýda kölüm ýok, gurap galdy. Sebäbi keşler ýapyp, o bärden marýan ýuwuş suwlary ýetenek, howada ysy beýlam gurup, köllü zat ýok, arada any ýigitler görkezdiler da ýok ordan. Diňe sudury bar o kölüm. O kölüň içinde balygam ýok. Diýmek kölüm ýok, balygam ýok, pulum ýok, hemmesi çäge siňip gitdi. Indi şu summany aralyp maslahatlaşyny. $5 milyard. Bu kimin puli? Bu döwletiň puli. Bu döwletiň girdejisi. Ol gazdan gelsin, nebitden gelsin, beýleki ýarasy ýerisi baýlyklardan gelsin, ýöne şoň umumy eýesi biziň halkymy. Ol döwlet. Döwletem halkdan ibaret. Hökümet döwletde. Indi şu $5 milyard halkynky diýip bilýär. Indi ýanky ferma dolanyp geleli $1 milyon ýeter ýetmez şol taýýar fermaň bahasy. Indi şol fermaň içine salynjak ýanky sygyrlar 70 tan sygyr diýeli, traktorlary diýeli, ekiljek ýanky tohumy diýeli,
Ay qarad şol dökünü diýil hemmejigin jemläňde ýene de 1 milyon bolýar diýil. Ine 2 milyon bolýar. Bary ýok şol ferma işläp durýarsa düňkü monadaky gorkadan fermamy sygyry içindäki oty küdesi traktorlar hemme çykdy bilen. Ine 2 milyon dollar. Bary ýok. Ine şol ýanky 5 milyard bar garaguma siňdirler. Şonu 5 welaýata bölsek, her welaýata 1 milyarddan düşýär. Indi şo 1 milyard dollarym ýanky 2 milyonluk taýýar fermadan sanap bersek, 500 sany ferma gurup bolýar. İçi sygyrly göleli hemme zatly. 500 ýalňyşamak watandaşlar sanap gör. Her welaýatda bütün Türkmenistan boýunça 2500 sany ine işläp duran, içinde 70 tane sygyr sagylyp duran ne fermer hojalygy. Munyň süýdüni, munyň peýnirini, munyň etini dökün bolup ýatsagy. Ha, şugun bazarda mesele maýdaýly 1 litr süýt 10 manat bolsa, şu äkli ferma işlerini 1 litr süýdüň bahasy 1 manatdan ýokary galçyk gäle. Ya etin kilesi 10 esse aşaklansana şugun kısını. Adamlar 10 esse şugun kısının 100 esse belki gowy ýaşajagy. Ine diňe ýekaja mysally. Diňe şol ýanky ogurluk edilip, ine talanyň ýanky Türkmen köýle atly afýorada hökümet halkyň elinden jemi alany 2500 sany monanky alyny ferma. Ine pikir edin. Şol 2500 sany fermada pesinden är aýal hasaplandy da 5000 sany adam işlejek. Şol 5000 sany adam öz girdejisinden döwlete salgyt törejek. Şol alyn ýanky 2 milyon kreditini diýerler. Şol 2 milyon krediti döwlet meselem 3% götürme bilen halka şol döwür kredit beren bolsa, mundan 10 mesul olur. Şugun kugun şol 2 milyonun 1 milyonu eýam dollary ýygyna hökümetiň gaznasyna, döwletiň gaznasyna gelmeli. Şol köle harçlanan ya taşlanan şol taýdan ogurlanan 5 milyard dollaryň 2,5 miljardy ýygyna eýam döwletiň gaznasyna düşmeli. Şol milyardlar täzeden başga iş açjak adamlara ine kredit berilmeli, ýeňillikli. Ya adamyň saglygyny saklamagy, ya çağlaryň okuwyna harçlanmaly. Bir aýlanyp duran çarkda ol. Şo zatlaň hiç bir edilmedi. Kölem ýok, balygam ýok, pulum ýok, fermada ýok, adamlara aç. Ine bir ýöne köýje mysaly ine size düşünür, ine şol fermaň manysyny. Ine biziň gelip düşen günümüz şu watandaşlar. Hiç biriňiz pikir etmediňiz şu güneşeli şol baýlyklar menki diýip, şol her birininki, her jemgyýetiň her bir adamsyň maşgalasyna degişli şol baýlyklar. Her bir grazdanynyň şol döwletiň umumy baýlygyna öz paýy bar. Pul görnüşünde bolsun, başga önüm görnüşünde bolsun, näme görnüşünde bolsun, paýy bar. Hatda gelecekki nesilleriň paýy bar. Men size o bir näçe gezip düşünür aýtdym. Şu goňşy döwlet Norwegiýada diňe nebit tapylan üçin şo taýdan olan eýem gelecekki nesillerin hasabyny goýan 1 trillion dollar. Norwegiýam ilaty etdi Türkmenistanyň kybylenden 4 milyon 100 min 4 milyon 200 min şondan känler. Ine barın seret bir gün gidemden şu Norwegiýa barsam olaňam durmuşyny size teorita surata düşüp uğra deň seredim onam görüm watandaşlar. Biziň halkymyzda düşünje ýok şu zat menki diýip. Şu zat şu baýlyk meninki, meniň çağlamyky, akdyklamyky, çoğuluklamyky, gelecekki 70 nebereme degişli baýlyk şu topragyň üstünde şolar ýaşamak üçin şu baýlyklar şonu üpçün etmeli diýen düşünje ýok bizde. Näme üçin şoň hemmejin arlyňyzdan bir haramlady tohumyň agdyny okladyňyz. Odalar yetimçe tapşyrdyňyz, öz ykbalyňyzy inden bilellime. Näme üçin beýle bolýar watandaşlar? Bir haçan akylymyza aýlanjak. Haçan şu zatlar menki diýen düşünje bir eýe boljak. Şol sizinki her biriňiziň zadyňyz, şol ýurtdan ogurlanyp çykarylan milyardlarda siziň paýyňyz bar. Her biriňiz diňe özüňizde gelecekki dogjak ýene de 30-40 neberäňiziň paýy bar. Şol ine gapdalan akyp gidip otdy. Başga milletlere, başga döwletlere, ine aferistlere, maşenliklere ýene berilýär.
Ine şu akıp gitmeyen devlette, millete hizmet ediyen devlette hana monoyalı adamlar yaşayan. Şolun nevtem yok, adam yok, hiç de adam yok şu meselede. Dine tokoyu var, arası su var, arası havası var. Ine arası işleyen devleti var, hükümeti var. Adamlarım gülyali yaşavatın. Şon üçin men şol fermanı goýan, indi şoň manysyny diňe garagym şol jümmesini gurdum diýilýän türkmen köli diýip ine halkymyzy bergi borcu bataran ogurlyk eden hökümetin birje proýektine siňdirilen puly ýa pullarly ogurlanan puly men size aýdyp berýär. Şo taýda 5 däl 7 milliardym däl kän giden bolsa şoň ählisine 1 milliard ýok, galanyny ogurlyk. Sebäp gum diýilen zady 1000 kubu beýle süýşürdümem diýip ýazyp bolýar. 1 million kubu süýşürdümem diýip ýazyp bolýar. Kim gelip onu ölçüýär? Hiç kim. Sebäp niýat goýup gitdi şu ýemani mirasy gurban bola. Guruluşykda hemme ogurlyk. Şol ogurlyk bolan soň bilim şol guruluşy basyp gidip otyr, jaý gurýar, köşk gurýar, mihmanhana gurýar, ýene görlähet aeroport gurýar. Sebäp onuň hasaby soraýan ýok. Ana aeroport gurdy. 2 milyar 400 milyon. Öňki aeroport şol Türkmenistanyň akly ilatyny ýene de şu 5 Türkmenistanlyk ilat gelip gidende şol aeroport öpçün edip bilýärdi. Ýok, ogurlyk etmeli. Ol aeroportun gurulanyna da 7-8 ýyl bolmany. Onu ýykyp ine ýerine 2 milyar ýarymlyk aeroport gurdum diýip. 2 milyar ýarym ýok, o taýda ýarym milyardlygam ýok. Diňe şol bir güdi diýmeseň näme samolýotyň uçup gonur ýerler öňki aeroportun ka. Kim alýar? Ene oňa siňdirilen puly. Hana awada gitdi, ýene de 5 milliarddan gowra. Şu 3 proýekde siňdirilen puly Türkmenistanyň şol ýanky fermerlere harç edilen bolsa, biýa sygyr fermasy, goýun fermalary, towuk fermalary, gök önüm fermalary açylan bolsa. O bile ýatyp ýetgem ýetçe watandaşlar şu da. Biz diňe ekspert bilen meşgul bolmaly. Biz şu mahal bir yerlerde o toğun buğdun satın alıp berýärdi. Ay ho toğuk leýs bolup ýatmaly her obada şurulacak fermada toğun özüm yumurtkasy. Muğut berende de adam halmalylar on şu bolçoluk döredilerinden sonra. Näme üçin biz şu zatlar etip bilemdi? Ya etdiren aklar. Sebäp halk öz hak hukukyny sorap bilenä. Birinjene öz hak hukukyny bilenä, bilmänseňem şol hak hukuky sorap bilenä. Ine biziň betbaşçylygymyz şu taýda watandaşlar. Ine men size şunu aýdaýyn edim, şol ýanky sygyr ferman üstü bilen ýetirjek bolan pikirim şol. Haýşadypdyň beýleki ýerlerinden başga puwdoklaryna öňünçilikleri surat alaýsaňyz diýip. Bolar wagtym bolandan o zatlarym eden görüň, düşünüň, seredin, netije çykar. Näme üçin şu döwletde ayaz bilen, buz bilen 8-9 ay geçip oturan döwletde adamlar behisdäki ýaşaýar. 325 gün güne çıkıp duran devletimizde 3 gözek ora gorulmaly devlette milletini ýere çörep tapar. Men hayran şu zatlara vatandaşlar. Nädip beýle bolýar? Nädip bir şu güne düşürdiler? Näme üçin? Näme üçin şu halk ejir çekmeli? Bir näme ejir çekmek üçin yaradylykmy? Ya kim üçin? Kim olur? Bir özüňiz oturunda bir deňeşdirip görüň. Siz kim? Ya olsa ogry tohum kim? Ya oň töweregi. Şunun ählisini üýşüreňdi. Daşynyň ähli goragy bilen 1% ýok. Sizem 99 göterim halk. Näme üçin şulara tabyn bolýar? Men düşünüp bilemem. Her bir maşgylaň içinde de her bir adam, her bir agzasy maşgylaň oňa öz pikiri bar. Aýdyp bilýärler, ogul atasyna, gyýdanesine ýa beýrek dogany pikir dörlüligi bar. Näme üçin şu hökümete gezek gelende dilimizi ýuwup otyr ha, gultunup. Ýüzümizi ýerden galdyryp bilmän. Näme eden günämiz bar biziň olaň öňünde watandaşlar. Ya olaň bizi näme kelle kesip getirdiler? Ha? Näme olur watanyň öňünde näme hyzmaty bar? Näme üçin olardan gorkup titreşip otyr? O Izrailmi? Izrailim diňe Allahyň buyrugy bilen gelip adamyň janyna ol kim? Aslynda. Bir şu zatlary bir gözi ýetirjek boluň watandaşlar. Bolýa, indi bugün söhbetde şoň bir hoş habar bilen gotaray. Ine bugün habar geldi, ine ol arz edip yaptırjak bolan saytymyz bar, ýaşlan kyn. Türkmen halkyň sesini.
Ene bugün YouTube ursat berip bir täzeden işletme. Ha, gözüňiz aýdyn ýigitler, gyýdylar, ana saýtyňyza eýe bolduňyz. Ha, illeşler sizem gutlaýan. Ene bilem adalatyň dikertmegi diýip hasap edip, kelmeginiň bir formasy diýip hasap edýän. Ene çykyşlary şol öňkü kanalda dowam etdirer. Bu kanalyň dursun rezerw. Ýene arz etseler, ýene rezerw kanalymyzy dolanyp gelerse.